Bismillahirrahmanirrahim. Ulema-i İslam vaktiki görüptürler, şu mavatte muhattir, tiryak yali, heroin, şişe ve anva aksami ki Huday saklahın gün ve gün tazilini otu hemmecine haram elam ediptirler. Hatta ulukun ulemalın birisi İbn Hajar el-Haythami diye rahmetullahi aleyh ol öz bir kitabını yürüyücülük bir kitap düdüptür şu muharatta. Öz kitabını getirip aydıptır neyme diye ulamalar şıl haşhaştan bolan afyundan bengo şoňa miňleşlatlardan bolan 120 däne derdon beriçilik sanapdyrlar. 120 däne. Ey musulmanlagon yine de aýdýan men näni bir agam bir dogon ikeşi derde mubtala otandyrjak bolamak. Nesli jedide agah etjek bolýan. Oğlun uşaklamydy, dogon dost ýarlamydy agah edip oturýalyň. Bir haram bir duloğun içine düşmeka. 120 tane dini ve dünyevi dertlere mubtala etýär diýipdirler. Bir näçesini bir çalasın bırak sanap bereyim kulağasın. Adamın bedenindeki rutubeti gurutya. Adamın içini hoş edip takırdadık koyya. Ki bağadar ha derdon miriçiliklerin sebebi. Adam 3'ten 2'si su insanın içi mayaat. Eno kuru zemin yali. Amma şol mayaatını şu suunu gurutmana duruya. Bir. İkincisi ohum bedene anva aksam miriçilik gelmekliğine bais. Üçüncüsü kellağıra bais. Vakti yetse kellağıra bais. Dörtüncüsü adamın bağrını ve kebedini yakıyan zat. Bağrını yakıyan, karaltlayan zat. Kanını yakıyan zat. Ağzını porsutlayan, dişini saraltıp harap etyen zat. O adamı uykusunu kövüldüp yaltatıp koyan zat. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam neha an kulli muskirin ve mufattirin ravahu Tabarani ve Beyhaqi. Peygamberimiz qaytardı ummatını. Bir mezet yen zadın koluyundan barmaň, bir de adamı yaltatıp koyan zadın yanına barmaň dedi. Yine şoňda yani ziyanlarından adamı her jur bidirek fikro hiyallary goýýar bir. İkincisi adamı Allah'ın yadyny salmadan yattan çıkarýar. Adam öz içinde sırlarını saklama zatlarını şu çıraň başynda aýdan bilmän galýan edip goýýar. Bir şerler, bir telekeçilikler, gaýbat, tohmat, onu bunu yamallaman gurrunlaryny elteni bilmän galýar. Adamdan haya gitýär. Hudaý saklagyn hele erkek bolup oturşany bilmän galýar. Adamdan muruvvet we merdanegini aýyrýar. Adamdan muhabbet Hudaý üçin dost bolup üýüşmeligi aýyrýar. Şo bolmasa bir-birinden ýigrenigli. Namazlaryny hep bermänini aýyrýar. Her jur anwa aksam haramlara barmagyna baýys bolýar. Adamy hafizetini, zihnini, näçelik işleri öwü salk gitmede ýa goýýar. Hafizetini ellen berýär. Gaýratyny ellen berýär. Näçelik zinana, gyzy, anwa aksam moderuz, anwa aksam egin maşgyp ýaly aslan uğruna habaratma bilen işi ýok. Anwa aksam haram irtibat bilen gelip ýa-zinana goýýarlar. İşi ýok. İblis bilen oturdugy şiir ýaly adamlary ýöne bir korkoklady edip goýmak şoň kılıgy. Näçelik izzatly, başaksiyetli, minnip qaýqaryp bermeli adamlary kellegin aşağı oklanlar. Näçelik sag adamlar mirid edip, batyr adamlar korkok edip, ilaç bolup, näçelik sahawatmand bolup bermeli adamlary bahyl edip goýan zat. Adamy turisul unna wal la'na wal bu'd anil janna. Adamy däni bagyşlan edýän, zinanysy bilen zina şu ýüzünde kimçilik getirýän zat.
şayet evvelinde güç veren yalak bolup da amma mudavim bolup kenet iýdi yani uluklaşıp gitse şu mavadın adamı zinanı bilen öýde arasından juda etýän zat, adamı qargaşa bahas etýän zat, watine asli cennetten daşaltýan zat, adamın yüz gözünü mesh etýär. Görýändirsiňiz anwa aqsam mavahatlara mubtala bolanın yüz gözü näme bolup galýar? İglenmän näçeýliň içinde näme bolup galýar? Ondan beter, inkisinden beteri ahir demde kelime-i şahadat agdyna gelmesine gynaltýan zat. Hudaý saklasyn. Hudaý taala belkim şu dertlere mubtala bolanlara özü derman bersin. Belkim özü arka bolsun, terk etjek bolup ýören, terk etiýada gatnap ýörenler Hudaý özü arka bolsun canallah. Şu direkli Allama Kohistani öz Jami' Rumuz kitabında haram dip elam edipdir. Liannahu yuzilul aql ve aleyhi'l fatwa. Aqlyny ilm berýän zat dipdir. Ya afyun tiryak diýerleri mufsidul lil aql ve yasuddu an zikrillah ve anis salat dipdirler. Allah'ın zikrinden daşaltýar ve namazdan daşaltýar dipdirler. Amma her näme de bolsa şarabın haramlığı ýalymy ondan pes musulmanlygy. Şarap ba arak on haramdygy Kur'an aýdypdyr, amma bir tiryakyn, bir haşiş, heroin bulan haramdygy Kur'an'da yok. Amma ýöne bir soğunun ink taşqy gabygy bolar. Muşamman daşıyaljak, freezer muşamman daşıyaljak. Şarap bilen şuň parky aýny huşa jagazda. Näme ayetler, hadisler, näme kıyamatda beriljek azaply ki şarap üçin gelipdir, şular üçin gelipdir diye Hudaý Taaladan isliýäs belkim inşallah hemmemizin günahlarymyz ýeşdin. Belkim şu derden mubtala bolanlara Hudaý özü kuwat bersin. Belkim tawfik bersin iýizinde görülmekligine. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.